Bäh, bu giden ýeri ýeke özüm bu gün nädip agdarsamkam-aý? Bäh, ýuwaş-ýuwaş başlabereýin-le. Aý şu soramadyk mena injalamok. Ýör sora. Soraly näme işletdirin? Itiňmi? Biýa. Bilýän kim men soran. Efendi aga. Efendi aga, salam aleyküm. Efendi aga salam aleyküm. Salam aleyküm Efendi aga. Näme diýýäň Efendi aga? Ölçeýär. Efendi aga salam aleyküm. Salam aleyküm Efendi. Oy Efendi aga. Näme etmez bu? Efendi aga salam aleyküm diýer. Ay Efendi aga duraýsana. Allyňyz aý haly. Salam aleyküm. Waleýkim esselam. Sag boluň. Waleýkim esselam. Sag boluň. Jaýyň ölçegini etýäňmi? Jaýymyň ölçegini edemok how. Näme edýäň onda? E siz azjyk maňa päsgel bermäň. Ay Efendi aga. Näme edýäň bir aýdaý. Aýtsana, aýt-ow agam. Aý aýdamda siz kömek etmeýäňiz how kömek Ay etseňiz. näme kömek gerek how Efendi aga aýdam näme edip ýörüň? Kömek etmeýäňiz siz. Eder kömek. Edersiňizmi? Kömek eder. Edersiz kömek. Çynyňyzmy? Çynym. Hawa. Aý Aýt näme aga. bileýin aý. Aýt. Şu näçe? Ha? Näçe şu? Vay buna bilmeýän mi öýtýä? Şumy? He. Dört, Şu. dört, dört. Görýäň bilýäniň ýanynda hiç zat da hok. Ay Efendi aga Siz kömek edip goýaýsana. bilmeýäňiz. Ay kömek edýäs, ow kömek edýäs. Efendi aga. Aýdaýynmy? Aýt. Ey, şu atam pahyr aýtdy. Ha. Şu gargygamyş bar-a. Hawa, Ana-da bag. hawa, Ine gargygamyş. hawa. Şuň kölgesinden Ha. on ädim sagamy ýa çepemi ýa gönümi be. Aýdaýsaňmy kamay? Hawa hawa hawa. Aýtsana, aýtsana. Kölgesinden Ha. on ädim sagamy çepemi bilemok. Kölgesinden Hawa. on ädim. Hawa şu gargygamyşyň. Aha. Bagyň. Bag. Şu gargamşyň bagyňmy? Hawa Ýadyma yzy düşenok. yzy Yzyny aýtsana. Yzyny aýtsam bara. Şo hum gömüpdir. Hum. Hawa. Efendi aga. Indi şol Diňle, tapam Efendi bokda. aga. Hum. Efendi aga, Hummy? Hum. Hawa. Hum. Hum. Içi tyllaly hum. Gum diýen moko, gum diýen moga, hum diýen. Hum. Hey, huma düşünýäňmi sen? Içi tyllaly hum, how, hum. Hawa. Efendi aga, sen ýadama. Ha. Ha, oğlum. Efendi aga munam garrady. Kömek edeýliň. How. Hawa, sowap diýen Hawa. Özüm gözler oglanlar. Sana how nire alyp barýar? Men tapaýyn how, Efendi aga ýadamasyn diýip otyr. Hey, uly başlar kiçi işler diye men nepeýin şunu ýeri. Yer how, pi men alnym ony zıvırt gidäýdi la ýa. Getir özüm gözläýin, siz tapmaýaň. Efendi aga, Efendi aga bolýa. On ädim kölgeden sagda Bol diýär. Efendi aga, başyny öz başla. Başla, başla. Daý. Bir gaýrat edin. Bolýa. Ýa, ýadamasaňyz bolýar laý. Ýok ýad, ýad, ol ýok Efendi aga. Ýadamaýaň Ay la. sen kyllanokmy? Ay hiç ýene. Hey, Ses ýokmy? Ay alsana how çepbämi özüň bu getir abi. Bir. Nereden Ey, hum tap. Ömrüňde hum tapyp gördün mü sen? Bir. Maňa sen, maňa. Ay dur how. Tınk, tınk etti mi? Näme? Tınk. Dur, dur hani koyun hani. Ay lan ben çıkardı hani. Tınk ýok how ne etdiň ay muny? Taş var ha. Efendi aga, nire gömdüň how bir anyk Ýok, getir aýdaý. özüm gözläýin, getir. Dursana Efendi aga, nire gömdüň? Aýtsana how. Sen Aýdyp aýt. otyryn 10 metr sagamy, çepemi. Eý, Kölgesinden gitmeliler şeýler. E, gömen ýeriň bilýänsiň ha, Efendi aga. Men gömemok, how atam pahyr gömüpdir. E, Soram walla ataň pahyr. Goraýma ekeyinde. Hadi sen hem Getirewer gel getirsene. Ne etdiň aý muny? Şeýdel bol. Ine şeýtsene ine. Ine. Sesine de. Ana Ýok-a. Sesi ýok-a. Şaýda ýok. Durar. Stol. Ine şaýrak göreli. Bek. Sesi ýok. Ber, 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 ber. Hadi ine. Şaýrakmy? Hawa, hawa. Hey, getir, getir ben. Hey, Efendi aga. Çep ber, Sen çep ber. bärini agdarýaň o gazmaly. Hawa, gaz, gaz, gatyrak. Iki pil, iki. İki pille näme Efendi Hawa, aga? iki pilden. He, gidiber, gidiber. Ependi aga. Getir, Degýär getir. o. Ependi aga. Degäýmeli. Onsoňam bara körege diýlen zatlar aýlanyp durýan zat-a how. Bir ýerde durýan däldir-ä. Dur kölege, dur şu wagt gaýrat etsene. Dura ine kölege. Hawa, Ine dura. Kölege duran ha. Ekersene. Dura, dura, näme dura? Ine. Seret. Ýok. Ben. Duran. Ay, alsana, al, ayağını alsana. Ber ber. A sen ne bilýäň how? Ýok, bär. Atasy gömen wagty körege ot aýyp düşüp duran bolsa sen ne bilýäň? Ýok, bärik bir gitme. aňry. Ine. Ine şu taýda bolmagy mümkin how. Ýok, inha, inha bäri. Hany, hany, hany. Ine. Ay sank ýokmy diňleýäňizmi? Yok ha, işte. Gerek bolsun ha. gerek. Han get getir. Gerek bolsun hawa oglanlar. Efendi ağa şu, şu taýdan çykma mümkin. Han gerek bolsun ya adamasaňyz. bolýar. Korolany. Gel bäri. Ina şu taýlaram bar. Tamam efendi ağa. Ay, bolmadı, çuňrak. Doldurun. Çuňurak, çuňurak gazsana, çuňurak. Çuňurak gaz. Çuňurak. Efendi Gel. ağa, bağda Al çepbe. 10 adım diýdim mi? Şu taýyn gaz çepbe. 10 adım. Gaz, gaz, gaz. O nädim bolany? 10 adım onu bu töwerek golanok hatay bolýar how. Ýok, o ne ne? Taýra bolany. Hem piler berýär. Yok ay. Hani. Taýra değil mi? Yok pi dep dep neme kulağını. Depsene kulağını. Ene. Yok kulağını katırak. Ene. İki ayağını bile depsene kulağını. Ene. Ha, hay berekella. İki ayağını hay berek. Yine şu tapa. Şu Ay tapa. bolly how dur ay dur. Dur ay. Helal. Dur getir beni. Geç yere. Efendi Ne ağa, boldy? Ver pil efendi ağa. Ay şu elleňde baryp. Hum ýok ay efendi. ağa. Yok gözle verin. Bol aymaz. Men ha bir şey bu soğucak su alıp gelin. Gözlen çık gel gözle verin. Gözlerim how. Mellekde hum bara meňzän o how. Hum ba bolsa sank gider how. Ba bolaýmasyn ho. İşte adam yok şu tayda. Bara Şu efendi yok kava tapaylın lan sonra var ha. Ho ho tapalyň da. Ha, Ölüm yok şu an tapsak. Bol. Aha. Gaz dip dip aynen aynen ver. Ay yok how hum yok how. Hiç adam yok. ha. Gel ay bana ne Gel ya. görüldü son. Gel. Efendi ağa. Ay efendi ağa. Dur ay. Hem how. Yalan sözden orada bilýän mi? Bu ne? Mony. Biri işletmiyor. Çay içen onu otur. Ay tuvaleme yiğitler geldiniz mi ay? Gezdir ay efendi ağa bile. Hay berekella. Ay sağ olun sağ olun oğlanlar. Tanrı arkasın. Ömrünüz Wow. uzak olsun. Efendi ağa, Ha. Bu näme etdiň boldy? Ne oldu? Eý Bize yer gazdyryp özüňem kölegeläp berdi. Hı, Ağrı ne gazdınız Efendim mı? ağa. Aldırdınız mı? Sen atan şu humu gömönüne vursun mu efendi ağa? Ho. Olay. Efendi ağa. Ay tuvaleme o tayna değinipsiniz. Bak kızıl diyor ettik ha. Şey deme ay berekella. Ay o oğlanlar. tane efendi ağa. Ha. Ağdırdın derettik. Ola hum eken. Ha. Bir tenge de çıkmadı ha efendi ağa. Yok ha hum yok. Hiç zat yok. Tengeden yok. Hiç zat yok. Hiç Hiç zat yok. zat. İki depikten lazım efendi ağa. Hav. Öyle mi? Dinlen oğlanlar. Ha. Ana nesip bolsa var ha. Şu gazan yerleriniz var ha ağdaran yerleriniz. Hawa. Ana şu tay täze ýyl hasyl eker. Nesip bolsa. Hawa. Şu ýyl ekmegem mümkin. Hasyl eken soň orada hum nirde? Dinle ho. Dinle Onuň şu hasyl ýetişer. Hawa. Ýaňky ýetişer, onuň ýaňkyny satar. Sat. Hasyly. Sat. Ana onsoň şol durşuna ur uly hum tylla bolýar da özi. Olar ýar bolsa efendi ağa öňränden Ay aýdaýman. daymanla efendi ağa. Ay ýigitler aýtdym ha men özüm işlerini isem günüme goýmadyňyz ha ho. Ay maňa ver pili, maňa ver pili. Ana eline nesip bolsa ýetişer hasyl. Onuň her ýigide öz paýyňyzy bererin men. Hawa. Ana şol Aýtdym ha. hum tylla bolar ýigitler. Hawa. Hal bilmem lay ben. Olay olay. Şu humu efendi ağa koyup gitmez diyen. Hawa hawa. Oğlum ay su almaya gitti diyen. Her ýeňňe nahar edip otyr. Her nahar ýersiniz. Ya yer. Ya dowluňyzdan zyýat bolar gider. Efendi ağa. Ha, Nemelay? O itin öňürek. hawa. Yo sığırın süňkünden doldurtdular mellegi bir gün kellesini getirýär sığırın. Hawa. Bir gün sığırın aýagyny getirýär. Aha. Bir gün hem oňurgasyny getirýär. O dolay süňkden. Doly. Hawa. A indi bir guýruk getirse var ha. Ha. Onu bir sygyr düzäýjek bolýan. Hawa, hawa. Aý oýnar bildik ýigitler. Ependi aga biz turalyň. Nahar iýip gidiň ýigitler. Bereketler. Aý sag bol, ömrüň uzak bolsun. Ýene hum tapmaly bolsa aýdaýyn Ependi. Aýda, aýda, ýow. Bor ýigitler. Gözle. Bolýa ýigitler. Goňşulaňam hum zat tapmasa aýdaý bize. Aý bolýa, bolýa ýigitler. Aý sag boluň. Hasyl ýetişensoň heriňize öz paýyňyzy ibererin. Bolýa, bolýa Ependi aga. Ha, bor onda, sag boluň.